Türkmenistan COVID-19 vaksinasyny hökman etdi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senagat Ministrligi ýurdun 18 ýaşdan ýokary ýaşaýjylarynyň hökmany COVID-19 vaksinasyny kabul etmegi talap edýär. Ýurdun Saglyk Ministrligi çarşanba güni döwlet medeniýetine çap eden maglumatyna ýurt boýunça zerur bolan sanjym gorlarynyň üpçün edilendigini habar berdi. Ministrlik 18 ýaşyny doldurmadyk raýatlardan, göwreli aýallardan, çağı emdirýän enelerden we başga çyşyrymly saglyk ýagdaýy bolmadyk raýatlardan daşary ähli ýaşaýjylardan COVID-19 keseline karşı vaksina kabul edilmegini duydurýar. Türkmenistan şu wagt içinde öz çägini resmi taýdan hiçili koronavirus hadisasyny hasap almady. Ýöne pandemiýanyň dowamyny hökmany maska düzgünü, sebitary hereket çäklendirmeleri ýaly keseliň öňüne alyş şärelerini durmuşa geçirdi. Saglyk Ministrliginiň hökmany vaksina talaby boýunça çap eden beýannamasy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 27-nji ýylyna Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň 1.500.000 doza koronavirus vaksinasyny satyn almak barada karara gol çekmeginiň ýa-da gabat geldi. Merkezi Aziýa sebitini ilkinji bolup Täjikistan öz raýatlarynyň hökmany koronavirus sanjymyny kabul etmegi talap etdi. Bu barada Täjikistanyň döwlet mediýasy 3-nji ýylda habar berdi. Galy bersede Gazawstan geçen aý döwlet we hususy idara karhanalarnyň işgärlerine koronavirus vaksinasyny hökman etdi. Türkmenistan öz çägini Russiýanyň Sputnik we hemde Epivac korona sanjymlaryna belli galdy. 7-nji ýylda Hytaýyň döwlet mediýasy bilen ýylteşikli bir Twitter hasabynyň aýdylmagyna görä Türkmenistan koronavirusa garşy bütün dünýä saglyk guramasynyň sanawyna girdilen bir Hytaý sanjymyny hem belli galypdyr. Bütün dünýä saglyk guramasynyň 7-nji may hasabatyna görä Türkmenistan Hytaýyň China National Biotech Group Company Limited kompaniýasynyň öndürýän bir COVID-19 sanjymyny gysgaly ýagdaýlarda ulanmak üçin hasap alypdyr. Galy bersede Türkmenistany sewitlerdäki we paýtagat Aşgabatdaky sanjym merkezleriniň kuwaty barada jekmejek maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň maşgala lukmanlary ila tarasyna sanjym işlerini alyp barýarlar. Bu aralykda ýurtda sanjym kompaniýalaryna bat berilýän wagtynda Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda entek antitela testlerini tapşyrmagyň kynçylyklary barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatyň Jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkeziniň barlygy hanasyny ganyň düzümindäki antitela barlyklary yerli ýaşaýjylar üçin el ýeterli däl. Şeýle hyzmatdyňy daşary ýurtlary hödürlenýär. Habarçy çoğunluğunun yokunç keseleri hastahanasyny hem antitela testleriniň yerli ýaşaýjylar üçin el ýeterli däldigini, şeýle testleriň diňe daşary ýurtlary hödürlenýändigini habar berýär. 2019-njy ýylyň ahyryna Hytaýdan ujalan koronavirus epidemiýasy 2020-nji ýylyň martyna bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan pandemiýa elan edildi. Türkmenistan öz şäherine koronavirusy tutan ýerli inkar edip gelýär. 2020-nji ýylyň tomsyna bütün dünýä saglyk guramasynyň ýörüýti COVID-19 missiýasy Türkmenistana sapar etdi. Ýöne halkara saglyk ekspertleri Türkmenistanyň koronavirus hasabatlary bilen ulalaşyp ýylyň ortasyna ýurdu terk etdi. Munyň ýa-da saglyk guramasynyň Ýewropa ýurtlary boýunça regional direktory Hans Kluge Türkmenistanyň koronavirus test seljermeleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň öz barlygy hanalaryna öwrünilmegi üçin alınıp gaýdylmagy babatyna Türkmen prezidentiniň ruhsat soranyny we munyň oňyň kabul edilendigini ma'lum etdi. Kluge bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa bölüminiň 7-nji ýylda geçiren media maslahatyna Türkmenistan häkimetleriniň test nusgalary boýunça bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa sewiti boýunça bölüminiň çağırışlaryny we haýyşlaryny ýene-de kanagatlandyrman gelýändigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň keseleriň ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary topar hereket edýär. Prezident Berdimuhammedow adatdan daşary topar bilen iýunyň 2-nji ýarymyna ýylyna 2 gerek duşuk geçirdi. Duşuklaryň dowamyny Prezident COVID-19 hadisalarynyň ýurdun çägini ýüze çykarylmagyny aýtdy. Johns Hopkins Universitetiniň sanlaryna görä 7-nji ýyla çene tutuş dünýäde 170 million adamda COVID-19 hasap alındy. 4 milliondan gowrak adam bu kesel bilen aradan çykdy. Türkmenistanyň Saglyk Ministrligi mejburi koronavirus sanjym talaplary boýunça çap eden soňky maglumatyna koronavirus sanjymynyň 1-nji dozasynyň kabul edilmeginden 21 gün soň onuň 2-nji dozasynyň kabul edilmegini duýdurýar.